Aytdım, men gahazdan şeyle oğlum men zat demedi, hiç sasan zat diýen oğlum ne? Ölmen her gugulun isemi. Ýöne bir ma ýöne kerde ma bir zat diýer, ho kakanya kapkan galmana delligmi. Ýöne men opşam gyýdan karol men na super gay. Потому что я super боец. Точно. Playboy men zamnaçaligi, men bagşylan ahranasy bolan. Ýöne maňa urşda ilim döwdürdüm. Şondan näde maňa urşmak gadagan edildi. Boy bespravilla. Ýöne gyýda üçin ilmi dama men nomam açykdyr, men gyýdan şafi, gyýdan karoli nomermam ýöne men size aýdaýyn. 61 20 60 10. Haçan niken siz maňa şu nomerden jaň edip tap bilerdiňiz, men sizin ilmi dama jaňyňyza da garaşsan, haçan niken jaň alarm. Men super gay. Öyle ata oğlum.